Salam qadirli vatandaşlar, salam ehrivan illeşler. Bugün men siz bilen Ukrayna barada, Rossiya barada ve Prigozhin barada gurrun etmekçi. Gurrun başını Ukrayna'dan başlayın 24 Ağustos'ta Ukrayna'nın bir taraflık alan günü. Men Ukrayna halkını bu kararsızlığı bilen kutlayan ve Ukrayna halkı şu neçenni 1,5 milyon mer kararsızlığı için yeni de görüşüp geliyorlar. Bu uruş Rossiya'nı ve Putin'i neyle avreden düşürdü. Bütün dünyanın önüne. 21. asırda bular yalı uruşların yankı bolmağı katı mümkün değil. Ama muğa qaramadan şol gol çekilen şartnama qaramadan Putin yeni de Ukrayna'nın üstüne çözdü. Elbette gol çekişiklikte Putin'in yankı Angliya ve Amerika Birleşik Ştatları üç olup Ukrayna'nın kararsızlığı, şonun teritoriyasının elde girilmediliği, bir zat bolayan yağdayını arkasına duracaklığı barada garanti bilen gol çektiler. Garanti verip gol çektiler. Ama şol berilen sözi Rossiya bozdu. Şeydivim 24. fevral'la 22. yılla Ukrayna'nın parahat oturun devletin üstüne çözdü. Bu zatları hem bäňizem bilýäňiz, käbir bilmeyen adamlar bardır ya bilmek islemeyen adamlar vardır. Şolaryň dikkatyna da yeni bir sefer gaýtalýan Rossiýanyň eden işlerini. Prigozhin bilen Putin'e gerek gelenine Putin'in hiçbir yankı dostu olsun, düşmanı olsun, özüne karşı giden adamı bağışlamaya. Bunu biz 23. iyun gününe 2 ay gününün hemmeme sinettik. Bir uzak günlap 24 saatlap sinettik Prigozhin'in Moskva taraf yürüyüşünü. Sebebi onun ön Bakhmut'u almak için Ukrayna'nın bir şehri Bakhmut'u almak için bütün öz koşununu şöyle sürüptü Prigozhin. Onun Şaygu'dan harbi ministri var Şaygu bilen Gerasimov'un ok yarak bilen öpçün etmeyeni tanqidlap halim şindim çıkış etiyadi ekranlarda Prigozhin. Ahirki çıkışında da hani ok yarak nirengde soktunuz deyip yankı ikisinin üstüne hücum etti. Ondan sonra 23. iyun günü yankı gece yola düştü Moskva taraf. Men size yetişme seyrettim. Putin morda etti. Putin öne çıktı da ekrana çıkıp bu yürüyüş bu edenettilik deydi. Rossiýanyň karşısına dönüklük deydi. Menin karşıma prezidentin karşısına dönüklük deydi. Bu zatlar beýle goýmaz, iş golgular hükman jenayetçi jedatını çeker deydi. Ondan soň ara Lukashenko girdi. Onu ırdım etti. Prigozhin'i öz yurduna aldı. O yerden lager açıp berdi, yer açıp berdi. Harbalarını öpçün etti. Gepin ýykasy 1 ay 2 ay ýaly güýmedi. Ondan soň bolman soň yankı Prigozhin öz utulanyny bilip Belarusya'dan çıktı. Bularlykda Prigozhin gelip gidip durdu. Rossiya, Leningrad'a, yankı Sankt Peterburg'a gelip gidip durýady öz samolyoty bilen. Öz ýürüýti, öz uçagy var. Şoňa gelip gidip durýady. Bolýan zatlar başta iş gozgolly, ertesi günem işi yatırdılar Prigozhin'in karşısına. Tutulan öýünden yankı ofisinden tutulan tapılan tonalap yankı pullary, beýleki pasportlary hemme dadyny ýygyna gaýtaryp berdiler. İşe yatırılı edildi. Gozgolan iş şeydibim Prigozhin yine adatlıkta gezdiyordu. Ta dünkü gün öçenni.
Gönü 2 ay geçenden soň 23-nji, ýa-ni 23 bolýar-da bizim wagtymyz bilen 23 bolýar, Rossiýa wagty bilen 24 bolýar awgustdyň. Gönü 2 ay geçenden soň şol ýürüýüşinden soň samolyotda urup ýokarda atyp artilleriýa bilen ýa-ni atyp nemetdiler, partladylar. Samolyotun partlatdylar. Prigojinin içinde de, samolyotun içinde de 10 adam, töwereg adam bar ekeni. Ýa-ni gören bolsaňyz Putinin çykyşyny, Prigojinin ölümüne bagyşlap eden çykyşy bar. Şo ýerde diýe, häzir morgda ýatyr diýe, jesetleri Prigojinin ölenligini öz dili bilen aýtdy. Diýmek, nädip bilýär Prigojinin ölenligini? Eger myş bolsa, onu olar ýalda da goşulmazdy prezident. Özü çykyş edip, liçne özü aýdandan soň şonuň ölenligini bizem göz ýetirip bilýär. Täze jetedi morgda ýatyr, derňe bu işler hem geçiriler diýdi. Bu näme anladýar? Ukrainanyň garaşsyzlyk güni 24 awgust, Prigojinin öldürilen güni 24 awgust. Diýmek, bu işi Ukrainanyň gizli gulluklarının üstüne atmaklara mümkün, gaty mümkün sebebi häzir derňe bu işi gidip dur diýe Putin derňe bu işi gutorandan soň ana derňe bu işi gutordyk, bunu asıl Ukrainler eden eken diýmekleri mümkün. Özleriniň 24 awgust güni garaşsyzlyk güni şoňa bagyşlap eneside padarak diýen ýaly, eneside padarak diýen ýaly Rossiýa ýa-ni Prigojini bombaladylar, ýa-ni atdylar, patlatdylar samolyotyny diýip şeýle netije gelmekleri mümkin. Bu edil meň öz pikirim, soňa bakam ünsverer semedady idarlar, görürs, bakars kimleri günahkar eder, ýa-ni Putin uçogyň, ýa-ni samolyotynyň pilotuny günahkar etmege mümkin. Şol Ukrainlara özüni satypdyr. O plança milyon dollara, ýa plança milyard dollara satypdyr. Şeýdibem içini bombadan doldurypdyr. Samolyotyň içine bombalar bar ekeni, plança tonna diýmekleri mümkin. Bilişmez ýaly Putin diýilýän adam hiç açan öz öldüren adamlarynyň ýa öz eliniň bardygy hakyna ýa men öldürdüm diýen ýaly hiç açan boyuna almaýar. Onu boynuna almasa da ýa-ni edilýän işler, ýok edilýän adamlaryň sany, olaryň ýok ediliş usullary, metodlary hemmesi ýene de şo ýüpüni ýerlasaň Putin'e gelip ýetýär. Bundan öňki öldüren adamlaryň hiç hasaby ýok. Kim öňüne çyksa şonu öldürýär. Hökmany suratda. Prigojinem göz görteli açaçan üstüne ýa-ni Moskwa tarap, Kreml tarap barýady. Ýolly ýöne ýa-ni Lukashenko üntüni bölüp, ýa-ni birleşdim edip ýoluny kesdi Prigojinin. Şolar ýalyrak Putinin bir häsiýetleri bar. Eger özüne kim garşy çyksa, onu hükman ýok edýär. Şeýlerak watandaşlar, bugünkü gündem üçin men çykyş etdim sebebi Ukrainanyň garaşsyzlygy bilen gutlamak isledim. Hemem öz pikirimi aýdaýan idim. Prigojin bilen Putinin arasyndaky bolup geçen wakalar bardy. Bolýa onda sag oturuň, Ukrainanyň garaşsyzlyk güni bilen gutlaýan gijiragam bolsa. Sag bolun, sag oturuň.